Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tomaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan haberler. Haberimizden 2023-nji ýylyň 28-nji awgustynyň aksanyny Dağ belentligini Arkadaş şäheriniň ady ýazylar. Irak Türkmenistanyň sebäp arkaly TV gasatynalar. Amerikanyň Birleşen Ştatlary Merkezi Aziýanyň başly tonlarynyň samitine taýýarlyk görülýär. Xitay Täjikistanda elektromobil öňürür ýaly habarlar getirýäris. Mehriban müştaqlar, gelin owasy habarlarymyzda giňişe seredip geçelim. Dağ belentligini Arkadaş şäheriniň ady ýazylar. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Arkadaş şäheriniň gurulşygynyň 2-nji tapgyrynda bina edilmegi meýilleşdirilýän desgalaryň taslamalary bilen tanışdy we olaryň işini döwrewap derejede alyp barmak bilen baglanşykly meselelere bagşlanan iş maslahatyny geçirdi. Türkmen halkynyň milli lideri Arkadaş şäherine barýan şa ýoluň ugrunda, ýagny Köpetdağ eteginde ýerleşýän Polatly monumentiň töweregini saklandy. Bu ýerde dağ belentligine ýerleşdiriljek Arkadaş şäheriniň adynyň ýazgysynyň şekil taslamalary görkezildi. Türkmen halkynyň milli lideri taslamalary boýunça gurulşyk babatda öz baý tejribesine salyklanyp, desgalarda we beýleki ýerlerde ýerleşdirilýän ýazgylary göze gelýär we döwrewap görnüşde boljak gejeki ışıklandyryş ulgamyna degişli bir neçe maslahatlarını berdi. Irak Türkmenistanyň sebäp arkaly TV gasatynalar Türkmenistanyň Newit gaz toplamynyň merkezi binasynda Türkmen gaz döwlet konserniň ýoglaşlygy bilen Türkmenistana sapar bilen gelen Irak Respublikasynyň arasynda gepleşikler geçirildi. Irak wekiliýetine energetika ministriniň ornasary Adil Karim Kak Ahmet we Newit ministriniň ornasary Ezat Sabir Ismail ýoglaşlyk etdi. Bu barada oil-gas.gov.tm neşrinde belenip geçirildi. Duşuň maksady Eýranistan Respublikasynyň üstü bilen Iraga suwap ýagny çalşyk amaly Türkmen TV gazyny satyn almak meselelerini aralyp maslahatlaşmak boldy. Energetika ministriniň ornasary Adil Karim Kak Ahmet duşugy gurnuanlygy we mehmansaýarlyk üçin Türkmen tarapyna minnetdarlyk bildirdi. Şeýle hem Türkmenistan bilen Iragyň arasynda hyzmatlaşan özara behbeýtli hyzmatlaşyk esasynda guruljakdygyny bellediler. Irak wekiliýetiniň ýoglaşasynyň belleşi ýaly ýurdun infrastrukturasynyň depkinli ösmegi bilen baglykda Iragyň Türkmen TV gazyna zerurlygy artýar. Duşuň barşyna mehmanlar Türkmen gaz döwlet konserni bilen 5 ýyldan az bolmadyk möhletde TV gazy satyn almak hakyny uzak möhletde şertnamanyň esasynda hyzmatlaşyk etmäge gyzyklanma bildirýändiklerini bellediler. Mehmanlar diňläp hem-de Irak ykdysadynyň energetika serişdelerine zerurlyklaryna baha berip, Türkmen gaz döwlet konserniň wekilleri Türkmen tarapynyň özara behbeýtli hyzmatlaşyga taýýardygyny ýatydylar. Hyzmatlaşyk gatnaşyklarynyň ýoly goýulmagynyň birinji ädim hökümini iki tarapyň Türkmen gaz döwlet konserni bilen Irak Respublikasynyň energetika ministrliginiň arasynda özara düşünşmeň esasynda TV gaz satyn almak hakynda ähtnama baglaşmaň zerurlygy belenildi. Duşuň barşyna Türkmen gaz döwlet konserniň Irana gaz geçirjisiniň üstü bilen Türkmenistanyň TV gaz iýermelerini ýoly goýmak bilen bagly meseleleriň tehniki, mali we ykdysadyýet, sowda meseleleri maslahatlaşyldy. Ähtnamanyň taýýarlanan taslamasy iki tarapyň wekiller tarapyndan garaldy. Geňeşmeleriň netijesi boýunça resmi nama degişli bellikler bilen ýetirildi. Ähtnamanyň gutornukly formasy bolsa özara ılalaşyly we kabul edildi. Ýakyn wagtda Irak tarapy gasatlanmak hakynda ähtnama gol çeker. Amerikanyň Birleşen Ştatlary Merkezi Aziýanyň başly tonlarynyň samitine taýýarlyk görýär. Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýaýew Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Senatynyň milli howpsuzlyk we hökümetiň işleri boýunça komissiyanyň başlygy Gary Peterson duşdy. Duşuň barşyna iki ýurduň arasyndaky strategik hyzmatlaşygy mundan meýlekde pogtalandyrmak, şeýle hem parlamentary dialogyň çäklerine hyzmatlaşygy giňeltmek meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. İki ýurduň arasyndaky özara saparlaryň işçiň ýagdaýyna kanagatlanma bildirildi. İki tarap bilen sowda gatnaşyklary ösdirilýär. Möhüm insanperwer maksatnamalar durmuşa geçirilýär. Duşukda sewit hyzmatlaşygy barada hem pikir alçylyp, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Joe Biden'in başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň çäklerini New York şäherine geçiriljek C5 goşmak bir formatyny Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň we Merkezi Aziýanyň başly tonlarynyň birinji samitine görülýän taýýarlyk meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Xitay Täjikistana elektromobil öňürür. Täjikistana Xitaýyň kompaniýasynyň gatnaşmagyny ýylda 1500 elektromobil öňürmäge niýetlenen bilelikdäki kärhanany döretmek meýilleşdirilýär. Munyň üçin $25 milyon maýy goýum özleşdirilýär. Bu barada Duşanbe şäheriniň häkimligi
habar berýär. Melim bu şeýle Täjikistanyň Oli Mejlisiniň Milli Mejlisiniň başlygy we Duşanbe şäheriniň başlygy Rustam Emomali Hatoy Halk Respublikasyna saparda boldy. Şol saparyň çäklerini iki ýurdun arasynda birnäçe ulalaşyklary gol çekildi. Hatoyň we Täjikistanyň hususy puwdawynyň arasynda gol çekilen ulalaşyklary laýyklykda Hatoyň Jençuen kampaniýasy bilen Täjikistan elektromobilleriň önümçiliginiň döredilmegi, dolandyrylmagy we gurumaçylygy babatda bilelikdäki kerhanany döretmek babatda şertnama gol çekildi. Şeýle hem Hatoyly başga bir kompaniýa Täjikistana karbamid önümçiliginiň ýylda 180.000 tonna ýetirmek üçin azot açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň kerhanasyna $50 milyon maýy goýar. Şeýle hem Täjikistanda bir ýylda 300.000 tonna karbamid öndürmäge niýetlenen täze deshanyň gurulşy üçin hem $300 milyon pul serişdeleriniň bölünip berilmegi meýilleşdirilýär. Ine mehriban müştekler Ata Watan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şuňky sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şurdan barat. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýle hem Arkadaş şäherinde ahaltyky atçylygy boýunça UNESCO kluby dörediler. Türkmenistanyň prezidenti Moldova Respublikasynyň prezidentini gutlady. Birja täzelikleri Hatoyly telekeçler dokma ölümlerini satyn aldy. Mançina Sauda Arabistanynyň milli ýygynysyna tälim berer ýaly habarlary atawatan.turkmenistan.com saýtymyzdan giňişeýini okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň endiki sanyny görüşýänçe hoşta bolun.